Salam mehmanda onlar, geçerse edilirler, öýüňize bereket, ömrüňize bereket. Saman otursunuzmy? Hemme aman sağlykmy, gurgunlukmy? Edilirler mehman doganlar, kadırdan tomoşaçylar, kanalymyzy ýygarlayan bolsaňyz, şu gün Türkiýe wagty bilen saat 23:30-da, Ýewropa wagty bilen 20:30-da suňatçy aktivistimiz Garajoglan bilen geçiren söhbetleşýümiziň has döwli bir bölümi bar. Ol bölümüň başynda şu diktatorlyk rejiminiň daşary ýurtdaky oýnatgylar üçin reklama edilýän täze partiýa teatrynyň baş oýunçusynyň arkasy bilen baglanyşykly gowy materiallar bar. Olam halk köpçüligine ýetirýär. Galandan özüňiz karar berersiňiz. Şoň üçin şuňky göni ýaýlym edil häzirki şu wagtky göni ýaýlym bir sagada golay wagt dowam eder. Şol gepleşik primera 11:30-da goýulan, şoň üçin 11:30-da çenni biz watandaşlarymyzdan gelip gowuşan käbire watandaşymyzam däl ýöne türkmen bolansoň watandaşymyz diýäse ýene-de şolardan gelip gowuşan soraglary dikkatyňizi ýetirmek isleýäs. Şoňa da men öz adymdan we maslahat eden eňneşlerimin adyndan, hak bileleşiginiň adyndan garaýş beýan edýän gelýär. Ýöne berde bir täzin zat bar, mehmanda onlar. Sorag berýänniň esasy köpçüligi, näýlilik bilen ýüz tutýanyň esasy köpçüligi özüni türkmeniň intelligensiýasynyň wekili hasaplayan adamlar. Bular öňkü soňky diktatorlyklaryň zulmlary sebäpli bilimden özünü kämilleşdirmekden mahrum galan ýöneköy watandaşlar däbiler. Bular ýurduň içinde iň gowy görnüşde, şo diktatorlyklar döwründe iň gowy görnüşde bilim alan, iň gowy işlerde, wezipelerde işlän. Aýnany kim alsa şol alsyn. Bize toy bolsa bolýa. Diýilşýäli, şol prinsipe eýerip keyp edip ýaşan adamlar. Inni bu özüni intelligensiýaň wekili diýip görkezýänler we umuman biziň halkymyzyň intelligensiýaň wekili ina şu türkmeniň öňüni çekip biläjek, türkmenlere wekilçilik edibiläjek adamlar diýen adamlary, şol adamlary gaty täsin düşünjelere eýi. Şolar gaty täsin jogaplary soraglary berýärler. Şoň üçin şo döwli gepleşige geçenni sorag jogap etmek istedim. Ýöne ilki bilen häzir şu taýda bir salamlaşyp alaly. Hakykat gerek. Sag bol. Assalamu alaykum. Döwlet daga watandaşlar diýe, tomoşaçylar diýe. Sag bol, hakykat gerek. Ömrüňiz ok bolsun. Hoş geldiň. Garajoglan türkmen, senem hoş geldiň. Giýçäsi. Hakykat gerek Garajoglana da salam diýe. Ramazan juma senem hoş geldiň. Sag bol Garajoglan. Ähägidikli ana başlandy hakykat. Hoş gördük, iyileşim. Hemmemiz hoş geldik diye. Sağ olun. Inni eger ruhsat bolsa, öňürtü şu soraglary siziň bilen tanış edip, soraglara jogaplary, garaýşlary dikkatyňizi ýetirip, soň eger isteseňiz, siziň hem şu soraglar bilen baglanyşykly jogaplaryňyzy, garaýşlaryňyzy dikkatyňize ýetirmek isleýän, halkyň dikkatyna ýetirmek isleýän. Belki biz ýalňyşýandyr. Eger hakykatdanam biz ýalňyşýan bolsak, hiç gurrun yok. Biz ýalňyşýan ekenik diýip ötünç sonra halk köpçüliginiň isleýi boýunça eger şol isleýi hakykata, halallyga, arasalyga ters däl bolsa dislikeçylar köp diýerler. Sana seredimiz ok biz.
hile terediýär. Şoň üçin eger hakykatdanam ýagşy niýetli adamlar ýalňyşýan, şonu şo diýilýäni dogry, şonu etmediýseler, görürüň ýok. Halk bilen, il bilen gelen toyda bayram. Şoň üçin şoňky göni ýaýlymyzyň temasy biz halky eýdip beýdip ayağa alırjak bolýanlara garşymy diýip soraýarlar. Innişi özüni daşary urtlardaky Türkmenistanyň, Türkmenliň bir öňde barjylary ýaly, bir ýetişen kadrlary ýaly, ösen düşünjeli adamlary ýaly görnýän adamlardan şu biziň esasanam Garazoglan Türkmen bilen baglan bilelikde günlük aktual temalar barada pikir alýan söhbetleşiklerimize garşy nälelikler bar. Şolar aýdýar, näme üçin halky eýdip beýdip ayağa alyrmak isleýänleri ýöne tankytlap otursunuz. Başka diýe hiç da dediňiz ýok şu kanalla diýe. Şolar diýe tankytlap otursunuz diýe. Inni menem soraýan, häzir men jogam berjek, düşünürjek. Şamar käbe, salam senem hoş geldin. Senem görkedeýin. Sag bol, hoş geldin. Gardaş. Sag jogul. Inha şoň temamyz. Soraglar dinläp, soň siziň jogaplaryňyzam goşjak. Şoň üçin halkyňam garaýşy, watandaşlaryňam garaýşy belli bolsun. Şoňa görä bizem bir ýolumuzy çyzalyň ýa-da öňkü ýolumuz, öňkü diýänimiz dogry bolsa, şeýle dowam edeliň diýdik. Şoň üçin güni ýaýlyma girdik. Bolmasa ýazgam etse bolýar. Inni näme üçin halky eýtip beýdip ayaga alyrmak isleýänleri ýöne tankytlap berýärsiňiz. Ine muny şol intelligensiýa wekiller diýiljeňiz ýokary bilimli, inni agaran saýgaraýmaly, bir hakykata düşünäýmeli, özünü ağlatmajak adamlar diýip çak edýän adamlarymyz şeýle sorag berýärler. Muňdaşyndanam gezip gören käwr watandaşlarymyz aýdýar, siz diýe opozisiýa garşy diýe bizi. Opozisiýa näme diýip soraýan jogap berebilen. Onu diýdim, bilmeýän adyňa garşy biz nähil garşy bolýar. Şonu diýdim, bir düşünürsene, aýdýa şeýle diýerler diýe. Ini şu biz opozisiýa garşy diýenler üçin olam aýdýa, siz diýe opozisiýa garşy diýe. Näme opozisiýa şonu düşünür diýenler, şonu düşünür bilen. Ine şolary ýaly täzin watandaşlarymyz amma haýsy planetadan geleni, haýsy planetada ýaşap bereni, umuman durmuş bilen baglanşykly näme pikir edýäni bellidir. Inni şol ýanky intelligensiýa wekillerinden soraýan. Eýdip beýdip halky ayaga galdyrmaga synanşýarlar diýe. Şol halky ağlayanlar. Halka ağlayalar olur. Halka ağlajak bolýarlar. Ağlajak, oýnajak bolýarlar. Öz diktatorlyklaryny gurjak bolýarlar. Öz ağızlary, öz dili bilen aýdýarlar. Ýurdu biz gana çaykarsy. Inni biz diýdirdikmi şonu? Şo aýdýan yalanlaryny, oýunlaryny biz etdirýäsmi? Biziň şolary ýaly güýjümiz barmy? Ya biz şolary gipnoz edýäsmi? Ya biz şolary jadylap, biz şolary yalan sözlemäge, halky ağlamaga, synanşmaga, kezzaplyga bizi mecbur edýäsmi? Aýdynda, bizi mecbur edýäsmi? Bizde şolary ýaly bir jady barmy, güýç barmy, gipnoz barmy? Oğlam aýtdym, ýene bir gede aýdýan. Hakyky oppozisiýa bolan wagty bir sag adam durup bilmeýär. Diktatorlyk. Diktatorlygyň ýal ýaglary bar, şo töwereginde şondan ýalyp berenler. Bir sag adam durup bilmeýär. Bir günem durup bilmeýär, bir sag adam. Hakyky oppozisiýa bolanlar. Hakyky oppozisiýa diýmek näme diýmek? Oppozisiýaň işini Allah Taala Allahy kada kanunlary bilen sazlaşykly
Tebigatın kanunları bilen sazlaşykly, dogry, logika esasında bütün halkara global balansy, deňaramlygy, syýasaty, strategiýany göz öňünde tutup dogry hereket edilen wagty bir sagatam dur bilmeýär. Şoň üçin häzirki gan nöküşükler dünýäde iň köp ýara import eden ikinji ýurt boluşunyň rejimiň diktatorlygynyň sebäbi şu. Birden hakyky hereket başlaýsa biz meydany ýurdy agdar düňder edeli, şo pursatdan peýdalanymam gaçaly. Pullarymyzyň, baýlyklarymyzyň ýatan, saklanýan ýerine gaçyp gideli. Ondan soň ýurt gaýdyp özüne gelmez ýaly bolsun, düzelmez ýaly bolsun. Biz şo pursatdan peýdalanyp gaçalýarlar. Şeýle senariýa bar. Eger halk aýgytly herekete geçse. Indi näme üçin halky edip ayağa kaldırmak isleýänleri, indi bu adamlar edip halky ayağa kaldırmak isleýär. Yalanam sözleýän bolsa şolluya ayağa kaldırmak isleýär. Gany küçüklük etmek isleýän bolsa halky ayağa kaldırmak isleýär. O gardaş diýen halky ayağa kaldırmak isleýär. Näme üçin? Bolýa gany küçüklük üçin ayağa kaldırmak isleýär. Näme üçin ayağa kaldırmak isleýär? Özü prezident bolup, öz diktatorlygyny, bu diktatorlygy aýryp, öz diktatorlygyny getirmek üçinmi? Diýip soraýan. Ay diýär, men onu bilemok diýär. O bilmeýän bolsaň, o nädip oň tarapyny tutýar? Özüm intelligensiýaň wekilleri, ýokary bilimli, ine ýaşlara, ýöneköy watandaşlara bir göwünlük berejek, ýol görkezejek diýen adamlar şolar ýaly täsin gurrunlar edýärler. Bolýa diýen hawa, ay halk diýär ayağa kalsa boldy da diýär. Halk ayağa kalsa boldy da, o nähili bolýar? Halk öň ayağa kalmadymy? Mehribanda onlar. Galla öň näçe gedekseýinden şykgolla. Aşgabatdaky köşkeçenne bardylar. Müňlerçe adam ol. Müň adam gowrak diýänem her kim her hilliye bardylar. Ha o näme boldy? Alladyp goýberdiler. Allap goýberdiler. Paýta bilen damagyny çalyp goýberdiler. Her kim dagandan soň näme etdiler? Ýeken tutup bassalar. Gaýdyp türkmeniň ýüregini, gözüni, azatlyk, erkinlik uçmunu döremez ýaly edip gözüni gorkuzdylar. Siz şunu isleýäňizmi? Aýdynda erkek bolup çykyp aýdyn. Biziň esasy maksadymyz şu, biz şunu isleýär. Şoň üçin halky, ýaşlary, adamlary oynamak isleýär diýip aýdynda erkek ýaly. Dogurda walla bara. Aýdyn, gönü aýdyn. Hemme da aýtdyňyz da diňe şogarly. Şonam aýdyn inni. Bize ýadadyk walla. Häzir. Rahat awdy, salam. Ramazan juma. Häzir bir şu sorawlary okap, jogaplap, ondan siziň nemeleňizden jogaplaryňyzdan berjek. Şoň üçin ýazsaňyzam goýup bilenmok häzir bagyşlan. Hawa. Halky taýýarlyksyz köçe çykarmak. Halky taýýarlyksyz protesta çağırmak. Hiç ýyly taýýarlygy hiç taýdy ýok. Inni halky köçe çağırýanlar, protesta çağırýanlar. Şolarla baglanşykly aktivistler zaryn aýdýan zatlary bar. Döwlet daga diýe şu protesta çağırýan adamlar, liderjikler. Liderjikler bize protest edin. Şeydin, beydin diýerler. Onuň bizem soraýasy. Ay agam, näde bedeli protest? Näde dogry protest edilýändigini öldüren bilen diýe. Onuň
näme etmeli, näme aýtmaly, näme şygar lozung ýazmaly zat, onuň bir dogry düzgünliğe düşünürip bilen okmaly diýe. Şuňa deçenni diýe, biz diýe bir ymykly, ýüregiňe jüňk bolar ýaly bir düşünürş isleýär. Şu nädip göreşmeli, nädip protest etmeli, öz hak hukuklaryny nähili öwrenmeli zat diýä solunýa. Aýda ol bolar ýöne siz diýe köçe çykyň, konsulxanaň öňüne baraň, ilçixanaň öňüne baraň, o nediň mi diňe şoý. Başga düşünürş ýok diýe. Şoň üçin köp adam çekildi. Gorkudan çekildimi? Ýok, çekilenok. Şoň üçin halky taýynlaman hiç taýt etmän tez köçe sürjek bolýaňyz. Halky taýynlaman, halka öz hakynyň nämedigini düşünürmän. İlki bilen halka watandaşa öz hakyny, hukugyny düşünürmeli. Ol hak hukugyny düşünürüňden soň şol öz hak hukugyny alybilýärmi, alybilenokmy şonu soramaly halkyň özünden. Sen hukugyň, hakyň barmy, baskylanýarmy, baskylananokmy? Sen näme isleýän? Diýip soramaly. Näme isleýänini özü yeterlik derejede aýdyp bilmeýän bolsa, öwredin. Şoňa nähili professional derejede öz hak hukugyny beýan etmegini, protest etmegini öwredin. Ya sizden bileňizokmy liderjikler? Bu näme üçin ýöne bu halky pulemyodyň öňüne sürüp oturýarsyňyz? Düşnüksiz, ondan biz halky eýdip aýaga alyrjak bolýanlara garşy tankytly çykyş edýärmişiz. Tankytly çykyş edýän bolsak, düşünürüň onda şu zatlary. Taýynlanman halky näme üçin çykarýaňyz? Bolly. 20 sentýabra çenni eýdiň, beýdiň, ina onu berjek, muny berjek, eýtjek, beýtjek diýdiňiz. Şeýlemi? Näme üçin türkmen halky aýaklanmady? Näme üçin? Aýdynda näme üçin aýaklanmady türkmen halky? Aýaga galmady. Bolýa. Sizin eýdip beýdip aýaga alyrjak bolýan halkyňyz näme üçin galmady? Mehriban doganlar, eger halky aýaga alyrjak bolýanlar, ogry, jümri, kezzap, ogulky jenaýatkarlar öz döwründe diktatorlygyň häzirki wejara derejesine yetmegine goşup gaýdanlar, diktatorlygyň taryhyna goşan adamlar bolsa, halky aýaga alyrjak bolup provokasiýa edýän, öjükdirýänler. Halkym bulara inanman, aýaga galmaýan bolsa, halk sehetligine garaşýan bolsa, edil guýrukly ýyllyd ýaly, guýrukly ýyllydyň dogmagyna garaşýan bolsa, bu halk gorkokmy? Bu halk malmy? Bu halk akmak bolýarmy? Wapşe siz näme diýäňizi özüňiz düşünýäňizmi? Başyndan bäri aýdyp gelýän. Bu halk gorkogam däl, malam däl. Bu halk näme etjegini gaty gowy bilýän halk. Bolmasa bu halk dutaryaly sunuwda döreden halk. 16 sany imperiýany guran halk. 200'den köp döwleti guran halk. Bütün dünýä hüküm süren Oğuz Xanyň ganyny, genini henidem götürýän, ýaşadýan, dowam edýän halk. Bu halk näil goýun bolýar? Bu halk näil mal bolýar? Sizin özüňiz mal, sizin özüňiz goýun, sizin özüňiz samsyk. Sebäpsiz hakykata düşünip bileňiz. Hakykaty seljerip bileňiz. Halka allap köşe çykarjak bolýaňyz. Kimin bähwidine? Öz haram bähwidiňize. Näme üçin halk pida bolmaly? Näme üçin halk özüni pulemyodyň öňüne atmaly? Sizin üçin, sizin üçin. Sizin üçin. Eger halk üçin edýän bolsaňyz, halk taýýarlaň da. Ýok, taýýarlyk. O aktivist boljak diýen adamlarym siz taýýarlap bileňiz oga. Olara da göňüne hiç ýyly düşünür saat beri bileňiz oga. Ondan siz apozisiýami? Ondan siz eýdip halka aýaga aldyrmaga çalışýan, synatýan adam bolýaňyzmy? Yaman tärin naýby? Bular ýalyky erteki, bular ýaly fantaziýa, bular ýalyky hipnoz, nirde bar?
ýa-da bu ertekilere ynanmak üçin näme ýip näme içmeli? Aýdyň şuny. Bizim ideal kaýfa wagt edip göreliň şu zatlary diňläp ýa-da ynanjak bolup. Inni halk gawat gelen adamyň ýyzyna düşenok. Gawat gelen adamyň sözüne ynananok. Eger halk kezzaplyň, ugrulyň, owulky jenaýatkarlyň sözüne ynanyp özüni oda atmaýan bolsa, o halk gorkok däl, o halk goýun däl, o halk sada däl. Käbir aňy eýem çürekden garrylar bar. Garry oýnasa gaýtyrar etjek bolýanlar. Şolaň tezisi, öňe sürýän garaýşy we beýlekiler ýaly. Gorkuy niýeňmeli, türkmenler gorkuy niýeň diýnämet diýeli bile. Gorkyan belki sensiň. Türkmenlere gorkanok. Diňe akyl paýgas bilen, logika bilen hereket edýär. Näme üçin ýöne özüňi pida etmeli? Näme üçin? Guramaçylyk ýok, hiçtat ýok, plan ýok. Bolýa gallardyňyz ayaga, halk ayaga gally. Şeýlemi? Rejimem dünýäde iň köp ýara satyn alan ikinji ýurt Türkmenistanyňky rejim, diktatorlyk rejimi. Her bir diýişinde 100 sany ýara bar. Gaýgyrman hemmäňi de paýradyp oka tutdy. Mekke ýatyran ýaly edip ýatyrdy baryňyzy. Hawa netije kimiň peýdasyna, kimiň bähwidine näme boldy ine halky çykardyňyz? Halky patyrdadyp, paýyrdadyp atdylar. Weýran etdiler, täze gurulup berilen, öňkü giňeldirip berilen türmelere de yaraly, eýle-beýle maýyp galanlary, ýygyna galanlary eltimem dykdylar. Hawa ine şu eýdip bir halka ayaga alyrmaga synaşýasa. Näme üçin sen bir ýöne tankyd edýän diýen opozisiýa wekilleri, tarapdarlary ýa-da özüni bir tarap ýöne hamala şu aktivistlik hereketlerini gollayan, duýgudurşyk bildirýän ýaly edip şeýle soraýan biziň intelligensiýamyzyň wekilleri. Aýdymda, hani sizem şoňa jogap beriň. Men siziň hemme soraglaryňyza jogap berýän. Açyk göwnlük bilen, päk ýürek bilen jogap berýän. Sizem jogap berin. Erkek ýaly hakyky niýetiňize çykyp aýdyň halkyň öňünde. Inni bir watandaş aýdýa, köp watandaşlar şeýle ýazýar-da, ýollar açylmasyn diýäňiz. Biz efirimizde ýollar açylmasyn diýipmişiz. Mene olar ýaly efir söz ýadyma düşenok. Ýollar açylany bilen mesele çözülýärmi, problema çözülýärmi? Ýollary açdylar, inhada geliň diýdiler. Sen Türkmenistana baranyň bilen şol öňürkü owulky Türkmenistan, owulky rejim, owulky açlyk, owulky gytçylyk, owulky zulüm, owulky genositler ütken zat ýok. Men niýe çağa çuwulumy görjek, dogan garnaşlarymy görjek, klassdaşlarymy görjek, kursdaşlarymy görjek. Sen görkezlerlermi saňa diýdim? Onuň durdy. Näme üçin görkezmesinler? Aeroportda sakladylar seni. Hawa. Girdiler, gördüler telefonuny. Haýsy kanallara seredýän, nämeler edýän? Ansat bahana tapmak olar üçin. Bahana tapdylar da. Hawa. Şunça da pul goý diýdiler. Şunça pul goýsaňa seni goýberýär, bolmasa da goýbermez. Etmedik günäleňizem etdi diýibem, basýar sen diýdiler. Näme diýersiň diýdim. Sen şol tarapyny tutýan liderleň halky allap, edip köçe döküp at kazanjak bolýan, reyting kazanjak bolýan adamlaň saňa diýdim kömek edermi? Hankung kistat diýilmedi. Olar ýaly bolsa diýdim. Olar ýaly bolsa diýdim. Rahat. Men seni blog edýän. Samsyk gurulaýan.
Halky diye ataryaly kim olur diye. Halka ataryaly kim olur? Halka şular ýalyky genasidi, gyrgynçylygy, zulmy edip oturan adam gaýgyrarmy? Bir sen bir aklyň barmy? Rahat. Siz näme içeňiz? Siz nerede ýaşaýaňyz? Siz näme eser edýäňiz bu durmuşda? Gyzyklanýaňyzmy? Bu hakyky halkyň ykbaly bilen, ýagdaýy bilen ýa-da ýerde minne ýaşap ýördiňizmi? Alakalar saçanlar ýaly gün ýüzüne çykman. Olar ýaly bolsa, boýnuňyzy alyň-da öz durmuş istiliňize görä hereket ediň. Aňyňyz näme ýetýän bolsa şoň bilen meşgullanyň. Aňyňyzyň ýetmeýän zadyna dil uzatma. Diýere, pişik o ýokardan asylgy duran nemi öýkeni diýe ýetip bilmän soň diýe tüf aý ol öýken biderek laýdydy diýe. Şolar ýaly. Hawa. Üçüncü soru. Näme üçin niýe siz halky protesta çağıraňyz diýe. Hemme kişi diýe protesta çağırýa siz bolsa diýe halky çağıraňyz diýe. Hawa. Halky näme üçin protesta çağırmaly? Diktatorlyga garşy. Şeýlemi? Halkyň birinji derejede, häzirki birinji derejede halky gyzyklandyrýan zat näme? Garnyny doýurmak, güzeranyny aýlamak. Aç oýnaýarmy? Aç adamy tant etdirip bilýärmi? Aç adama keýp etdirip bilýärmi? Hem fizik ýagdaýdan aç. Hemem guromaçylyk tarapdan aç. Guromaçylyk hiç zat ýok. Planly, proyektli, guromaçylykly ýola goýulýar bu zatlar. Eten protest diýenden haýdy bir protest. Haýsy protest? Şu wagt içinde protest edilenden, görkezlenden haýsy protest? Gülkünç, wejaralyk. Diňe şu YouTube'un berýän 5-10 köpük üçin wejara bolup şeýdip beren adamlar ýa-da öz hojaýynlarynyň öňünde atşot bermäge mejbur bolan soň edilýär. Men düşünüp bilemmi? Bu yalan sözläp oturan adamlar, halky gan nöküşüklügi, halky özüni okun öňüne atmagy çağıryp oturan adamlar. Şoň real däligini özüm bilýär. Şoň bolmajagyny, şoň logika gawat gelmeýän özüm bilýär. Ýöne şonda da şonu gaýtalap otur. Şu yalan sözleýän adamlaryň ýüzüne biram ýazyk jestler diýär. Mimikasyna we beden diline seredin. Özünün yalan sözleýäninden özüm bynjalyk bolup otur. Ýöne şu derecede bynjalyk bolsa da yalan sözlemäge mejbur näme edip biler? Halkyň söýgüsimi? Halkyň bähwidimi? Watan söýürlükmi? Bolýa, watan üçin janyny pida etjekeni. Aýdýan zady, watanyň ilginiň bähwidine däle. O nähil onuň ol şeýle bolýar? Ya bu syýasatmy? Bular yalan sözläp aslynda ünsüz olup başga bir zat etjek bolýarlar. Bolýa, başga bir zat etjek bolýan bolsalar näme etjek bolýarlar? Düşnüksiz. Näme üçin siz protestlere goşulyňyz? Men aslında şu YouTube kanala maşak geldim. Aslında. Sebebi bu zatlaryň soňunyň nire barjagyny, soňunyň nähili boljagyny, hem bu orta çykan bolýandan ogurlanan maskara bolup, innem YouTube'un öňünde maskara boljak boluşuny zadyny bilip ýörüs. Ýöne aktivist Rozbay bilenim, esasanam Rozbay
gaharlanyp aýtdy, goşulmaşuly işler edip. Görörsiň, iň soňunda biri-birini iýip, gemirip, maskara bolup, ýok bolup giderler. Edil Thomas'un ýaňşy ýalydylar. Ýöne, men göňlüm razy, ýüregim razy bolmady, wyjdanym razy bolmady. Aktivistleň pek ýürek bilen birini guşap meýdany göreş meýdanyna çykýan aktivistleň alladylmagyna köňlüm, ýüregim, wyjdanym razy bolmady. Şoň üçin erken ses bilen başladyk. Türkmenim kanalyna da şu wagt eginleşlerimiz bilen dowam edýär. 4-5 kişi bolup başladyk. Häzir yüzlerçe, müňlerçe hak bileleşigi. Her kim öz düşünjesi, öz pozisiýasy, ýöne, hemme zadyň ýokarsyna egaň, hemme zadyň ýokarsyna ilgüniň bäkwidi bar. Halkyň bäkwidi bar. Şol bäkwidi üçin her kim egasyny eýle-beýle häsiýetini bir tarapa goýýar, birini uşap etmeli işin edýär. Soň her kim öz durmuşy bilen. Şolar ýalyky göreş sistemasy bar. Edil partizanlar ýaly. Inni siňem üçin protestlara goşulyňlar. Protest ýoga goşular ýaly. Protest üçin öňürtü gowy taýýarlyk görmeli. Protestda gatnaşjak adamlara näme üçin protestda gatnaşýanlygyny, näme üçin protest etmeligini, protesti näde etmeligini, protest üçin çıkan wagtyň nähili gürlemeligini, näme talap etmeligini hemme zady gowy edip öwretmeli adamlara. Şolar ýalyky protest barmy? Barmy? Ýok. O bizi halkyň hereketi diye, biz halk diye, biz halkyň hereketi bagyşlaň, ötünç sorayan. Halk samsyk däl. Sizinki samsyklaň hereketi. Edýäniň protest däl. Aýdýan zadyň hakykatdanam talap edilmeli zat däl. Hiç gili professionallyk ýok, hiç zat ýok. Bolýa. Başaraňyz ok, ýöne şonda da etjek bolup jan edýäňiz. Baş üstüne, ýöne ýekeje adam tapyp bileňiz okmy? Şol metbuat beýannamasy, professional derejede metbuat beýannamasy ýazyp okujak, normal bir sowatly adam tap bileňiz okmy? Nirde bir fanatik, nirde bir ýüpden, gazykdan soğurup kaçan birler var bolsa şolary çykarýar. Radikallary. Şumy protest? Gowy protest professional derejede protest etmedik wagtyňyz, aktivistlik etmedik wagtyňyz diktator güldürýäňiz. Kesekeni üstüňizden güldürýäňiz. Diktatorlyk rejimi näme diýe? Ýok diýe, aktivist diýe. Hiç kim rejimden näile däl diýe. Hemme zat gülala ulluk diýe ýurtda. Olar ýaly protest bolsa görkezin diýe. Ha nirde bu protest diýe? Protest diýip görkezýänler protest däl, teatr. Ondan halkara guramalar beýlekiler inni Türkmenistanyň rejiminden hasap sormaly, hasaba sormaly, şoň jogabyny sormaly adamlar näme diýjegini bilenok. Sebäbi elle tutaryk ýok. Tutaryk ýok. Ondan maýdalar näme üçin halkara guramalar diýe bize üns bermedi. Soňam çykyp halkara guramalary tankyd edýärler. Halkara guramalaryň bilýän hakykatlarynyň milyonuna birini bilýänmi? Bileňok. Halkara guramalaryň näme edip görün işlerini, näme edip görenlerini bilýänmi? Milyonuna birini bilýänmi? Bileňok. Soň halkara guramolary sen elinden hiç tat gelmeýänligini, sen hiç tat edibilmeýänligini, sen halkyň adamdan bir halkyň wekili ýaly kabul ediljek derejede ahlaga, düşünje, tejribe, başarnygy, ukyby, eýe dälligini gowy bilip gözetirenden soň seni adam sanyna goşman üçin halkara guramalary oturup dil ýetirýär. Bulan bir täsirler. Bulan bir täsirler. Şunu ýadyňyzdan çykarman. Dogry
şu göreşde doğru edilmeyen, logika sığmayan her hareket, her söz diktatorluk üçün ullokan avray şolon eline sizin üstüňizden gülmek üçün bir material tutarık şolon eline. Bir işi oňorsaň etmeli, oňormasaň etmeliler. Wejara maskara bolup görmeliler. Ha, siz tiyatro oynamagy isleýäňizmi? Onda adana tiyatro goýun. Tiyatrda her ýyl bolup wejara bolun, güleliň, şatlanalyň bizem. Görkezin ukuýuňyzy, tiyatro sunut ukuýuňyzy. Ýöne görüş tiyatr bilen bolanok, yalan ýaşyryk zatlar bilen bolanok, adam anlamak, adam satmak bilen bolanok, absurdluk bilen bolanok. Bolanok. 5-nji soru. Siziň durmuşyňyz gowy, daşary ýurtda, maşgalaňyz ýanynda, şoň üçin size gürlemek aňsa. Biz keypimize geldik daşary ýurtda. Biz keypimize ýaşap ýör daşary ýurtda. Şeýlemi? Mene keypine gelenmek. Meňe ýüregim, ruhum hemme zadym Türkmenistanda. Gögrem şutaýda. Men hemme zadym şutaýda. Allah jan ýol berse, şo buyrukly ýyldız aslynda. Ýol berse, görersiňiz kimiň nirdedigini, kimiň näme diýendigini. Şonu görersiňiz. Şonu şeýle sözleri, aýdanlary, ýazanlary ýeken tapyp gözüne basjak hakykaty. Kim nirde? Görüň şonu. Kim nirde? Biz ansat eklenjin ýyzyna ylgaýan adam däl. Ýa-da yeňil eklenji üçin ýa kesekiň hakyna, kesekiň hasabyna ýaşaýan adamlar däl. Hiç wagt mutor bolmadyk. Öz güýjümiz bilen, öz ukuyumuz, zekinimiz, başarnymyz bilen hemme zady etdik, başardyk. Eger tanamayan bolsaňyz, tanayanlardan soraň. Edilen işlere seredin, taryha seredin. Ondan soň gürlen. Sen näme üçin maşgalaň ýanyna däl onda? Senem maşgalaň ýanyna bolla. Eklenji üçin çykdyň. Güzeran üçin çykdyň. Näme üçin güzeran üçin çykdyň? Seni güzeran üçin çykmaga mejbur eden sebäp näme? Düşünür şonu. Kim günäkär? Düşünür şonu. Şo günäkäre nähili çäre görmeli? Düşünür. Ýok, hemme zady başga biri etmeli. Sizem taýyaraşyň eýesi soň keypini görmeli. Ertekelerde bolýan ýaly hakyky durmuşda ýok. Inni başka ine özüne intelligensiýa diýenden berýän sorawlary, aýdýan zatlary. Biz halky eýdip ayagy galdyrjak bolýanlara garşy tankytly çykyş edýänmişiz. Emiş, biz şo Garajoglan bilen men we beýlekler dogrudanam Türkmenim kanalyna halky ayaga galdyrjak bolýanlara garşy tankytly çykyş edilýärmi? Halka agyna geleni diýenler, halka äsgermesilikli söz aýdýanlar, halky pesel diýenler, bugünkü gün göreşçi, opozisiýa, aktivist boldy. Halka wekilçilik edýänip hiç zat başaryp bilmän. Bir samsyk teatryň bir provasy, repetisiýasy ýaly samsyk hereketler edip oň adyna da protest diýip goýjak bolýan adamlar inni hakykatyň tarapdary boldy. Bizim hakykata garşy halky ayaga galdyrjak bolýanlara garşy çykyş edýän boldy. Halk istese näme istese edýär halk. Ýöne halk samsyk däl. Ýene bir gede gaýdýan. Halkyň edebi hazynasy bar, taryh hazynasy bar, medeni hazynasy bar. Halk bay, şu görýän zatlaryň hemmesini döreden şu halk
Seni döredenem şu halk. Seni adam edenem şu halk. Adam sanına boşanam şu halk. Soňam halk sadamışyň, gorkokmuşyň, malmyşyň, goýunmuşyň, eýlemişiň be. Halk kezaplan ýyzyna düşmeli, özüni anlatmaly, kezaplary häkimete geçirmek üçin pulum ýoduň öňünde durmaly halk. Beh. O soň halk näme? Soň öz diktatorlygyny gurmaly, halk ýene şo öňkü ýaly gana alap bermeli. Ýaman gowy fantaziýa. Eger şoňdan ýan bolsaňyz, ýoluňyz açyk bolsun. Ini tefsirlere geçýär. Asany wagtymyz galdy. Gepleşigimiziň primeri başlaýar. Ramazan Juma halkyň içinden ogurlan tankytlanyp gelen şahslaryň niresinden tutsaň halkyň bähwidine peýda getirip bilýän ýeri ýok. Gaty dogry ömrüňe bereket. Karajoglan Türkmen yalançylaryň, kezzaplaryň intelligensiýa diýilýän elita tarapyny tutýan bolsa, öz gününi gümrah bolup ýarym çöregini ýurda iýberýän halkdan hiç gile ýok döwlet. Halky oda atmak bolmada diýär. Karajoglan Türkmen halka ayağa alyp eliň nişana dogurlamak bolmaz. Bolmada kaçana çenli oyun oýnaljak. Bilemok kaçana çenli oýunlar gutoranok. Innem şo biz şol neme halka ayağa alyrjak bolýanlara garşy bir siýasat alyp barýanmyşyz. Alyp barýar şu kanallyya halka ayağa alyrjak bolýanlary tankyd edip ýörler soňky döwürde diýe. Biz hakykat aýdýas. Onu aýtmaly hakykata bolýar. Olar ýaly bolsa. Ramazan Juma şol sebäpden geçmişi gara teňmillen ibarat adamlar hökmany suratda tankydy sözler bilen duçar bolmaga mejburdur diye. Halk hökman olar tankyd eder diye. Gara teňmilli adamlar, ýyzy hapa adamlar bolansoň adalatyň ýyzyna peşinde diye. Giçäşi Türkmenistanyň esasy problemasyny bilmeýän adamlar ayağa almak bilen çözjek bolýar. Erkek ömrüň uzak bolsun. Gynansaňam akylly hereketiň farkyna däl biziň halkymyz. Ömrüň uzak bolsun. Ine döwlet baýhanyň halk jogap berýär. Siziň o halkyň nämesi, halkyň şusuy busy o halk däl. Halk samsyk däl. Samsyk hereketleri, samsyk zatlary aýdýanam halk däl. Öz bähwidine, öz diktatorlygyny gurjak bolup, şo gurjak bolýan adamlaryň ýanyna belki menem bir ýal taparny özüme diýenden edýän samsyjak gurrunlary, hereketleri. Inha halk, hakyky halk inha aýdy otýar. Cennet çakmak. Salam döwlet konsulxanaň öňüne barsak göni polisler ýygnaýar. Eliňizde wizasiz pasportyny alyp, ol riske kim girjek, ýollar açylsa gitjek, bizar bolup diýär. Oğlum sen garaýsyň. Aňaryk gitseň toýda bara bilen garşalarlar orkestra bilen gülleseli. Karajoglan Türkmen guramaçylyksız, talapsız, şygarsız protest bolmaz. Hemme zat dogry öwredilip soň protest gurnalmaly. Biz dogry şygary protest üçin bir dogry şygaryň protest üçin uly ähmiýeti bar. Ýekece dogry sözüňem. Edil meşkontinental raketa ýaly. Maksat talap esasy mesele. Gaty dogry. Karajoglan ömrüň uzak bolsun. Guramaçylyksız, talapsız, şygarsız bir dogry şygaryň protest üçin uly ähmiýeti bardyr. Okudum. Inne azatlyga umtylyp başlan halky bir gezek badyny gaýtarsalar ýene 100 ýylan islan zadyny edip bilmezler. Şoň üçin şol halk edip bilmesen, şu halk gul bolsun, mundan soňra mene bir 200-300 ýyl gul bolsun. Bizim gulumul bolsun. Häzir haram ulyň şoň şaýkasynyň, taýpasynyň
tohumynyň guly. Mundan soň biziň gulumyz bolsun. Näme üçin olan guly bolýar-da biziňki bolanok diýip dyrjaşýarlar. Hakykat aýdýan moly gaharlar gelýär. Rahat awdy aç garna ýazýanlar döwle daňy diýär. Bilemok. Karolyo salam döwle salam vatandaşlar. Sagja bol, Leo ömrüň uzak bolsun. Karajoglan türkmen şol gurrunlary aýdýanlar döwlet intelligensiýa meňdanok. Olaryň ýok. Biziň intelligensiýamyzy şu derejäge ýetirenem diktatorlyklar. Diktatorlyklar sebäbi biziň intelligensiýamyzyň aglaba köpçüligi, hemmesi däl içinde ba ägirtler. Ýöne aglaba köpçüligi ýankyýaly bolan soň şoň üçin diktatorlyk döreýär. We mundan soňam dörer. Dowa başga diktatorlyklar geler. Şo diktatorlyklary döredýän, aýakda tutýan şol akmaklyk, nadanlyk, bilimsizlik. Soraýan siz bu diktatorlyk gitdi. Kim gelse şo gelsin diýär. Şu gitse bolýar diýär. Bir ýurda bark gaýtsak bolýar diýär. Ýurda näme üçin bark gaýtjak? Ay ýöne şeýle bark gaýtjak. Ana oň maksady ol halk otaýda ganalaya, halk otaýda açlyk, gytlyk çekýär. Ýokonç keselden gyrlyp ýok bolup gidip otuýar. Eýesiz o zatlar gyzyklandyran ok ony. Ýöne şol bark gaýtsa ýylla bir kedek boldy şol. Şoň üçin gerek ýurt. Başga da üçin gerekkel. Ana intelligensiýa göz ýetimi. Olaryň şygarym doňuzdan bir tüý ýolmak bolaýmasa, hakyky kellesi işleýän, ýüregi watan üçin uruyan intelligensiýa bolsa beýle gurrun bolmazdy diýen. Gaty dogry. Başta protest bolmalydy. Emma düýüji bulaşdyrdy hemme zady Marcus Aurelius ýazýar. Olan bir faktorlaryň biri başga faktorlar amma 3 mundumyz galy gepleşikden soň dowam ederiz isleseňiz. Ýöne dogry bir şekilde protest bolmady. Gaty dogry. Tiz geçen döwletdagy bularyň edýän işleri bilen aýdýan zatlary bir-birini tutmayan bolsa, ol halkyň topary bolup bilýärmi diýär. Ana şol logika ýok da hiç ýeli. Nähili güç, näme şolary ýalaky ýalan sözlemäge, halkyna garşy gan nöküşlük etmäge mejbur edýär men düşünip bilemok. Döwlet opozisiýon hereket ýok, umuman ýok. Opozisiýa bilen pozisiýa bar diýär Karajoglan ömrüň uzak bolsun. Liderlerde okuma ýazma ýok, ne türkmençe ne rusça dogry urlap bilýän liderler. Ana. Gaty dogry. Erdogan men depordumy aýyr, men gelip mitini geçirjek. Absurd diýär. Men bilemok o näme diýjek bolýar. Düşünemek. Karajoglan rejim bulara prikol tutýar. Dünýä ýurdun içindäki we daşyndaky absurdlary hedil edip gülýär. Gaty dogry. Hakyky oppozisiýon hereket bolsa, bireýem gollugy, dünýäň gollugy bolardy, maskarabazlar. Dünýäde biýar bolýar, şolardan ýöne alternativ bolman soň mejbur. Maksat Nuruýew Paýhan salam, köpden bäri ýetişmän galýan efire janyny ýakma sen ýurda gerek adam. Sawal hemmemiz gerek ýurda. Her bir türkmen gerek. Her bir türkmen efire ýetişeliň. Döwletdaga salamu alaykum giýçýäşi. Sawalyn häzir şuýda tamamlayan gepleşikden soň dowam ederiz. Gepleşigimizi seredin, döwle gepleşik. Hoşçakalın.